Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam kadarlı iyileşler. Bugün biz size ayaktan asılışmanın ustadları ya da 3. toğuşan yeni gepleşimleştiriyeriz. Türkmenistan'ın yeri konsesiyalara berilen, satılan köp yerleri, gaz hem nevit yatakları ulu halkara kampanyalarının eline. Elbette adam hukuklarının gurrunu ediyorlar halkara kuramaları. Yani hakikat yüzünde üstün çıkayan halkara nevit hem gaz kampanyaları. Türkmenistan şolun eline. Türkmenistan'ın ilkinci Daşary işler ministri Avdy Kuluyev'un diri käde ayağından asılışan adderli. Yöne ölen tamam onu töhmet atyanlar gutoranok. Ol görüplerin iňulysy elbette öz prezidentlik wezipesi elden gider öýdüp öler ýaly gorkan Saparmurat Niyazowdy. Kuleyev diýdi da gelmişe samsyk haramzadan biri tagma öýrel tenine yer ýok bolyn horhor edip 70'den sonra sen näme görüňe gitmeli wagty. Sebebi halk Saparmurat Niyazowdy däldi, eýse Avdy Kuleyew prezidentlige münasip adam diýip hasaplaýardy. Meselem 1990-njy ýylyň 21-nji iýununda geçirilen bäsleşiksiz saýlawlarda Dine Saparmurat Niyazowyň prezidentlige ady görkezilse-de, bir näçe ýüz müň adam muňa garamazdan onuň adyny çyzyp saýlaw bültenine Avdy Kuleyewiň adyny ýazdylar. Bu waka Saparmurat Niyazow bilen onuň SSR'in KGB tarapyndan ýürüýte ýolunyň atalygy Valeri Oçertsowyň gonşlaryna gorguýdy. Şalasowat Saparmurat Niyazowy ilki zor ayaktan Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň 1-nji sekretary edip goýan. Soňam oňa prezident wezipesini alyp beren Valeri Oçertsow oda düşüp bu ýagdaýdan çykarga gözläp başlaýar. Netijede ýagdaýa biletleriň aýtmagyna görä Niyazow bilen Oçertsow Avdy Kuleyewden tiýdirek diýinmaly diýen karara gelýärler. Ondan olar awraýy Niyazowyňdan has uly, gorkulu bäsleşi köşkden çetleşdirmek üçin öň Türkmen hökümetine yok, bolmadyk prezidentiň ýürüýte wekilliğin wezipe döredip Avdy Kuleýewi ministerlikden aýryp şol işe geçirjek bolýarlar. Emma döwlet işini Niyazowdan has belet. SSR döwründe tas 25 ýyl diplomatik işte işlen Avdy Kuleýew munyň goşadyrmak üçin hormatly sürgünlüğünü özüni hökümetden daşlaşdyrjak bolýanlyklaryny bilip teklipden ýüdegürýär. Ýöne Niyazow we Oçertsow geregi de şoldy. Bu olara Avdy Kuleýewi Daşary işler ministri wezipesinden boşatmagy elin bahana bolýar. Ondan olar ilhalar kişini awraýdan gaçyrmak üçin gerekli çäreler görmäge başlaýarlar. Köşkde Avdy Kuleýewiň Hamana Daşary işler ministrliginiň işini oňurmaýanlygy, özüne teklip edilen hormatly wezipeden bolsa gedemlik bilen ýüdegürenligi hakda maglumat ýaýradylýar. Soňam Niyazow Daşary işler ministrligine baryp ol ýerde ýynak geçirýär. Ministrligiň iş ýerlerini ministriň garşysyna çykyş etdirjek bolýar. Emma bu başa barmaýar. İş ýerler bir-iki sansy bolaýmasa öz adalatly baş tutanlarynyň garşysyna çykmaýarlar. Şonu Niyazow ministrligiň kollektiwini dolu täzirejek diýip aýlawly haýbat atyp urýar. Ondan bu ýagdaýy gören Avdy Kuleýew öz iş ýerlerini iň soňky gereken goramak üçin adara galmaň gitmeli bolsa wezipeden özüm giderin diýip 1990-njy ýylyň iýununda ineselläňiz ine de mesiňiz diýip Daşary işler ministri wezipesini terk edýär. Şondan soň ol Türkmenistandan wagtlaýynça çykmaly bolýar we 1990-njy ýyldan beýlek Moskwada döredilen Türkmenistan fonduny baş tutanlyk edýär. Fond gowy işläp başlaýar. Türkmenistanda halkda janlanyş emele gelýär. Emma 1994-njy ýylyň oktýabrynda fondun 2 tany görnükli agdalary Muhammed Aýmuradow bilen Hoşaly Garaýew Aşgabatda uranlaryny entek ýurda ýetmänkäler Daşkentde Halmurat Söýünow hem onuň ýakyn hemşerisi tarapyndan hökümete tapşyrylýarlar. Şondan soň
Muhammed Aymuradov bilen Hoşal Garayev Türkmenistana ekstradisiya edilip zindana atylýar. Edil tilki ýaly ähli cinayetlerini guyruğu bilen süýselep öňe ýöreýän Halmurat Söyünov bir zady gowy bilýär. Eger Aymuradov bilen Garayev diri alsalar, ýygyna gaýdyp gelseler, onu öz aýyp açyljak. Söyünowdur onuň hemşersine kesgitli soraw beriljek. Siz näme üçin Daşkende biz bilen bile uçmadyňyz? Näme üçin 2 gün galanyna bahana tapıp ozal gider diýip satyn alan biletlerini, uçor biletlerini ýygyna tapşyryp Moskwada galdyňyz. Bu sorawdan biz Murat Esenowyň birdenke Daşkende uçmaga 3 gün galanyna bellenen, hamana bellenen alymlyk dissertasiýasynyň gorawna gatnaşmak üçin Moskwada galdyk diýip sypyp boljak gumany ýok. Sebäbi alymlyk derejesiniň goraljak wagty günü sagady 3 gün näle adından 3 ay öňünden bellenýär. Galy berse de 8 klas bilimli Bisowat A harpynyň şermenini Halmurat Söyünov alymlaryň, professorlaryň arasynda näme işlemeli? Gyllarwatdaky başky hünerini ýatlap çiýişlik satmalymy? Ýa-da Gyllarwatdaky ýaly hayatdan hayada böküp garilla ýaly ýylyň kepterini owurlap gaçyp alymlara kepter sowgat bermelimi? Netijede adamları lüt ağırlamak üçün özüne onandırıcı bahananın yoktuğunu duyan Halmurat Söyünov, Muhammed Aymuradov bilen Hoşal Garayev tutstowdan halas edilmenke Türkmenistan fondunu yıkmagyň uğruna çykýar. Sebäbi fond yıkılsa, agdalan 2 gerçegi aşgabada iýeren siýasy jemgyýetçilik guramy ýok bolýar. We şondan soň ähli günäni diňe fondun prezidenti Awdukulynyň üstüne ataýmak galýar. Tilki ýaly mekir, şagal ýaly hileger Halmurat Söyünov hut şonu hem edýär. Ol Türkmenistan fondunu bilkasdan yıkıp Muhammed Aymuradov bilen Hoşal Garayewiň tutulmagynyňky öz aýlygans aýbyny başyndan sypyryp onu Awdukulýewiň üstüne atýar. Şol günden bäri ol ähli ýerde bu mekir toslamany oturan ýerine gaýtalap ýör. Ýöne Halmurat Söyünowyň bu ýalany Halayk ananyň 1990-njy ýylyň 21-nji maýynda Gyllarwatda gyýdorlap dälle, siýasat üçin sırtdan seçme bilen atylym diýişi ýaly baryp ýatan bihaýa çypdyrmadyr. Das zweite Mal war in Moskau. Ein Attentäter sollte mich aus einem fahrenden Zug stoßen. Beim dritten Anschlag schickten sie mir vergifteten turkmenischen Cognac. Meinen Kampf für Demokratie hat der Despot grausam bestraft. Diese Erinnerung an den Diktator trage ich immer bei mir. Eger de başka gurruna dolansak onu şeýle. Sırtı seçmeli siýasatçy Türkmenistan fondunu yıkandan soň biz Awdukulýewi Agdybirlik Demokratik Halk Hereketiniň güýjüne dayanıp daşary ýurtlarda Türkmenistanyň birleşen demokratik oppozisiýasyny kysgaça ady TBDO, Rusçasy ODOT döredip bu siýasy gurama baş tutan saýladyk. Awdukuluda soňra kän ýyllap hastaky ömrüniň soňky gününe çenli bu jogapkar işi munasyp alyp bardy. Emma oppozisiýada da görüpler Awdukulyny öz gününe goýmadylar. Oppozisiýada ilki bolup onuň ayagyndan asylşan kim Hudaýberdi Halliýew boldy. Ol 1995-nji ýylda Moskwa Awdukulýewiň öýüne gelip, duýdunyp, soňam men siziň aýnaňyzdan özüm oklajak diýip, MHM'niň tapşyrygy boýunça Awdukulyny maskaralamak üçin hapa şantaja ýüzürýär. Şonda Awdaga onu höre köş edip, zordan awra bilen öýünden çykaryp goýberýär. Emma Hudaýberdi Halliýew öz bet pälinden asla el çekmeýär. Türkmenistanyň MHM'si soňra onu Praga iýberýär we Azatlyk radiosyna işe yerleşmeye kömek edýär. Bu ýerde ol KGB-niň atstavkadaky ofiseri Oraz Yklymow bilen ysnyşýar. Hemde olar şondan soň öz içallygyny bile dowam edýärler. Radioda ornaşmak üçin ol epeslice pidada çekmeli bolýar. Hastaky gyýzy A bilen 5 ýyllap 2 bolup işläp bir adamynyň aýlygyny alyp oňmaly bolýarlar. Bir aýlygam öz başlyklaryna berýärler. Her aýda. Wah adam Hudaýberdi hally bolsa, söýgüli watan üçin eýse nämelere kaýyl bolmarsyň. Basym azatlyga Demokratik Türkmen oppozisiýasynyň görnükli lideri
avdı kulu işe çağırılýar. Radyodan onun yerlikli hem halkın göwnünden turýan gepleşikleri, sesi ýanglanyp uranna Türkmenistanyň halk arasynda ýene-de siýasy janlanma başlanýar. Ondan emkeme Oraz iklimi bilen Hudaýberdi halla bir alaj edip avdy kulunyň sesini semediň diýip görkezme berýär. Bolany şol, iki agent buyruğu yerine getirmäge girişýärler. Hädi menim onun üçin juda amatlyca bahana tapylýar. Zerif Nadar'ın dolandırış stilinden näradi işgärler özara ýygnanyp azatlygyň ýokary ýol başçylygyna türkmen gullugynyň naky çydamsy ýagdaý barada maglumat taýýarlaýarlar. Ine bu ýokdaky dilegleri ýerde goşan iki çavuş, iki agent şol agşam Zerif Nadar'ın ýanyna ylgaýarlar. Olar Zerif Nadar'a avdukulu dilluşyk gurnady, ýynak geçirdi, ol seni wezipeden aýryp ýerine eýlejek bolýar diýip habar berýärler. Zerif Nadar'am haydan-hay avdukuluny işten boşatmakçy bolýar. Bu dawa radionuň Amerikan ýolbaşçylaryna baryp ýetýär. Amerikan başlyklar biz bu töhmete ynanamdyk. Siz arkaýyn işläberiň diýse-de, Oraz iklim hem Hudaýberdi hallyýaly namartlar bilen bir gapydan girip çykmaga namys eden avdukuluy azatlygy milletin terk edýär. Oraz iklim bilen Hudaýberdi hallydan soň maşgula tradisiýasyny dowam edip, Ogry, Sapar iklim, Şwediýa türkmen diasporasyna goşadyrnak içinde pedofil lakamy bilen tanalýan Halmrat Söýünüw bilen birlikde avdukuluýyň ymykly kastyna çykýarlar. Bu işte aýratynam ahlaksız Söýünüw işengerlik görkezýär. Ol avdaganyň ýüzüne yaranjanlap, yaramsaklyk edip, gülümýalym edip, arkasyndan döwlet işini bilen ok diýip, onu awraýdan gaçyrmak üçin allygyna gep ýaýradýar. Avdukuluýynyň garşysynda olar eýýäm 1997-nji ýylda tandem gurýarlar we Sapar iklim bilen bile iş görüp başlaýarlar. Demokratik oppozisiýa ençeme adamlar, şol sana nomenklaturaçylar Nur Muhammed Hanamow, Hudaýberdi Oradow, Boris Şyhmuradow bilen avdukuluýynyň arasyny belli küllü bozanlar Halmrat Söýün bilen Sapar iklim diýip hasaplaýar. Adamlaryň arasyny bozup, bu ahlaksızlar bir okda iki toşan urýarlar. Meselem, olar Boris Şyhmuradowy hökümete tutturýarlar, ýok etdirýärler, avdukuluýynyň da wagtyndan öň ölüp gitmegine sebäp bolýarlar. Ýöne bu köp göçümli hapa oýunyny zoňtor Sapar iklim her gerekde adamdan iki toşan ursa, onuň sırtı seçmeli hemşerisi üç toşan urýar. Iň gülkünç ýeri de şol üçüncü toşan Sapar iklimyň özü bolup çykýar. Gaderli dinleýijiler, bu öpleşiň dowamyny inni kereklerde dinläp bilersiňiz. Ýa-ni ol Şartakalyň aýdan Garilla diýen lakamy bar. O hakykatdanam dogry. Menem näme on güne ýatyp satyn alan adymda goý bolsun, on soňam ol Garilla diýilen o maýmanyň ory götü gyzyllar. Gyzyl ýan Halmurat. İlleşler Halmuradyň nemeti gyzyl ýan ýa. Ana açylly.